mübarek aylyň içinde, Şaban ayının içinde, mübarek Ramazan ayı yetip gelýär. Bir 4-5 dagyga Hudaý üçin hemmämize bir nasihat aýdy. Ey mümin musulman dogallar, azajyk wagtynyň içinde 10 ýyl, 10 ýyldan bäri fikretde gör näme iş bitirdik. Ey 25 ýaşyndaky dost, 15 ýaşda mer fikretde gör näme etdik. Ey 40 ýaşyndaky musulman dogal, 30-da mer näme iş etdik. We zaman fark etdiýär diýip, biz hemme zatdan alyp galylar ki, olan zamanı bizim zamanımızdan fark etdiýär diýip, Hazreti Hamza şehitdirip janyny ýakyp, janyny berip iftihar edip duqa, yani olan rahatlıkmıştık. Bizim zamanımıza gelipdir, yani kıyın bolupdur sahinni. Zamanımızın nämesi fark etipdir. Zamanında demedi eskah köpelipdir, sen demedi eskah bilen dinine hıtmet et. Näme diýip zaman fark etipdir diýip biz hemme zatdan galmaly. Näme diýip batyrlyk bolmaly dinimizde. Bar zaman fark etipdir diýeli. Ey mümin musulman dost, behusus ey jawan dost, batyr bolup bilmeýäsem şu zamanda. Zaman sen göz bermeýär dämi? Hi bolmanyň gowluklara şirket etdi gal batyr bolmasakda. Onu bolup bilmeýärmi? Hi bolmany haramy batyr bolmaýly. Hudaý Taalaň gaharyny getirýände. Gıýbatyny hem diýip batyr bolmaly. Musulmanlaryň agasyny ihtilaf edip, olaqun beýdiýä, bilaqun beýdiýä diýip agzalygyny hem diýip batyr bolmaly. Özü şonu agzap ýüregän ýanyk bolup, arada durup lizzet alyp keyfet girip, kepçi bolup, onu muňa iza berip, ta'in edip, töhmet edip, o zirdadan hem diýip batyr bolmaly. Yani zaman fark etdi diýip bizatlar batyr bolamalymy? Ya zenany erkekleň arasynda haram irtibatdan çürim hem diýip batyr bolmaly. Ýyzylaň zenanylaň pikirini aýlamadan çürim, ya erkoglaryň pikirini aýlamadan çürim, bizatdan hem diýip batyr bolamaly. Zaman fark etdi diýip bu baradan hem gurrun etmelihelmi? Hudaý Taala Qur'an-ı Kerim'de haydiye. Hala bir insanlığın yüreğine girsin, hala kulağına girsin, hala girmesin. Hudaý haydiye Qur'an-ı Kerim'de. Şu ayağını aydıp tamam edeyin. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhel insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Hudaý haydiye Qur'an-ı Kerim'de. Ey insan, ey Hudaý bize aýdywati. Ya eyyuhel insan, ey insan, ey Hudaý bize aýdywati. Ey Allah Taala bize aýdywati. Ya eyyuhel insan, ey insan. Näme diýär Allah Taala? İnneke kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ey insan, sen Hudaýyňa gaşyn gelýändirsiň, bay gelýändirsiň. Yatıp geçirýän adam Hudaýyna gaşyn marýa. Oya geçirýär Hudaýyna gaşyn marýa. Bihuş ýaty Hudaýyna gaşyn marýa. Gülüp geçirýär Hudaýyna gaşyn marýa. Aglap geçirýär Hudaýyna gaşyn marýa. Izaň eteginde Hudaýa gaşyn marýa. Şuluk yerlerde ýaşapda Hudaýa gaşyn marýa. Meger bu unjunga ýetişenmedämi? Barýa ewe gaşyn. Apartmanda ýaşaýar Hudaýa gaşyn marýa. Sarwada ýaşaýar Hudaýa gaşyn marýa. Şoför bolup ýaşaýar Hudaýa gaşyn marýa. Her ýagdaýda bolsan nipdir, maňa gaşyn gelýändirsiň günme-gün nipdir. İşine ýetişmän ýaňmy? Hudaýa gaşyn gelýän. Bikar ýatyňmy? Ýene Hudaýa gaşyn gelýän dipdir. Hatta kabrynda ýatyňmy? Ýene Hudaýa gaşyn gelýän dipdir. Ya eyyuhel insan, ey insan, inneke kadihun ila rabbika kadhan. Hudaýa gaşyn gelýändirsiň dipdir. Qadam ba qadam gelýän, ýöne gelmede de famulaqih, gele qana maňa da sataşjakdyrsyn diýip. Ina Allah'ın kelami. Hudaýa gaşyn barýat dälmi? Ey jawan dost, şu nasihaty täbil al. Şu Hudaýa gaşyn barýan dämi? Ýol bilen mol. Ýolly başga da güýmenme. Harama güýmenme. Oňsun Hudaýa gaşyn barýat sataşjak dämi? Pikriň maksadyň şu ewde bolsun. Döwregin kan gözdeme. Her kim bolsun döwregindäki. Hatta içeriğin olsun, her kim olsun. Döwregindäki adam ýalňyş ýa günah etýär dämi? Öwrül basmyrak ýoluňa gel. Ah men ýoldan çykypdyryn. Allah gaşyn eltýän ýoldan çykypdyryn. Basmyrak gel ýoluňa. Şeytan waswas etýändir. Ay sen günah etdiň, saňa ýol ýapyk diýip galat edýär şeytan. Hudaý aýdýar men gapym açyk diýip. Ýalňyşdyň dämi ýoldan barýakan? Ýalňyşdyň iştiba işgali ýok. Musulman adam ýalňyşar. Emma musulman basym öwrüler. Ah men ýoldan çykypdyr diýer. Emma aňryk ýoldan çykyberseň, aňryk ýoldan çykyberseň, aňryk ýoldan çykyberseň we fursatdy tamam bolsa, şonresat anja bebinet gorgoşir, umr zayi, rah duru ruz dir. Emma ýoldan aňryk düşäseň,
Hudaýyň ýolundan daşa düşseň, birden ajal gelse, o taýda görersiň ýoldan daş ýerde gaplanma, möjep ba, sen imanyň aljak bolup duran zatla ba. Ýola geleýin diýseň, ýoldan daş. İýdime öwrüleýin diýseň, gün ýaşapdyr. Bir gowa adam tapaýyn diýseň de o taýda gowa adam taflana dargardyň o. Her hal insan ewe gaşyn barýa, başarsaň dininde batyr bol, mert bol, ömrüň güýmeme, Hudaýa gaşyn barýas günmegin. Bay senden menden meter, müň meter barmajaklar bardy, barmadylarmy? Batyr bolup bilmesek de, gowluga şerket etdi gal. O da bolmadymy? Haram da bir batyr bolmaýdyň. Hudaý Taalaň ýoluna barýan, döwrekdäki zatlara güýmenip de Hudaýyň ýolundan daşaryk çykar.